Şöyle men günne jaňalýan, ýani durman telefonu imodan jaňlar gelýär. Adamlar bilen gürleşýän hemmeler bolýar. Bular ýani miting geçirýän ýere barýarlar. Ýöne şol küne çenni iň bilşiňe diýäli. Şo taýp köçe bir adamyň çykandygyny suwd etýän ne video gördük, ne surat gördük. Şu eline plakat alyp duran bir illeşime çağırış bilen görmedik. Mitingler geçýär, birliğine geçýär, ýapyk ýerlerde geçýär. Bir meýdançalarda geçýär. Hökman hekiminiň öňünde. Ol hiç kimin ýaşamaýan ýerine bir çöl boýa beýan oturup biri ýanky çölü görkezip şoň arkasyndan ekranyň arkasyndan gürläpdir. O bir şäherem däl, hiç şäherem däl. Biz kiçik mitingler geçirýär, topar bilen hökman ýani hekiminiň öňünde däl, başga gararaklarda. Köçelerde miting nirde bu taýda, çölüň içinde oturup ekranyň arkasynda gelip bir çykyş edýär. Bu näme? Onuň bu nähili baglanşy var. Şunlar ýaly bir hili hiç hili umuman fakt görümdokda. Bular ýani miting geçirýän ýere barýarlar, ýani adam tapman, ýani ak köýnekli ýa ak kepkel barıp aýlanyp gaýýarlar. Biri öňrek barıp, biri gijrek barıpdyrlar diýdiler. Biri wagtyny ýalňyşypdyrlar diýdiler, biri ýerini ýalňyşypdyr diýdiler. Soňra aýtdylar, şunýaly düşünşmelik bolupdyr. Näme şunlar hemme ýerde düşünşmelik bolaýypdyr da. Näçe adam çykyp maňa foto berýär, video berýär. Jaňa diýär şöyle. Ine dur 3-4 adamma, 5-6 adamma şolar gorkman çykýar, diýmek hemmemiz çykyp berýär. Şo bir boş gurrunlar çykypdyrlar diýdi, çykjak bolupdyrlar diýdiler. Ýene de surat ýok, ýene de video ýok, fakt ýok. Onda näme subutnamaň esasynda bir onanmaly şu 14-üne ýa 10 ýaşyny. Halkyň bir adajyk bölegi bolan iň bolmanda şol çykypdyr diýip onanmaga ýekece subutnama barmy?